Beyik Tanrım, bize iyicek çorumuzu merhamet et. Atam bulan günahını geç. Näme diýenlerini öldürüm bilen ok. Men sizin aranızda kurumda Musa Peygamber'in kanunlarını hem de könülün aydanlarını men hakta ondan yalkayıcı elek olur hem üçüncü gün yine de direler hem de on vağız nesihatlarının hormatını Yerusalim'den maslap hem malklar tövbe derler. Salam qadırlı ildeşler. Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Men yine de sizin bilen başlan temamı devam etmek isleyen İsa Mesih'in bize veren erk ihtiyarı vardı ve bu erk ihtiyarı nehli ulanması vardı gürün etmek isleyen. Geçen gepleşiklerimizde men Huday bilen şeytanın arasındaki söveş vardı gürün ettim. Huday bilen şeytanın arasındaki söveş adamzadın canı arasında. Şeytan her bir adamı özü bilen bilelikte dövzaka alıp gidip Hudaya yara salmak için, Hudaya ağrı salmak için, Hudayın canını yakmak için hareket ediyor. Şol bir hatarda Huday da bütün adamzadı söyyenlik için her bir adamın halas olmağını isteyen, hiçbir adamın helak olmağını istemeyen Huday her bir adamın canını şeyle kımmatlı sahip onların her birini halas etmek isteyer. Halas etmek isteyenlik için, dünyanı şeyle güçlü söyyenlik için özünün yalnız oğlu İsa Mesih'i bizim günahlarımız için verdi. Hiç kim helak olmasın, ehli adamlar halas olsun deyip öz yekeci oğlu İsa Mesih'i bizim günahlarımız için kurbanlık verdi. İsa Mesih'in dökün kanı arkalı bizim her birimiz Hudayın padişalığında ebedi cennette yaşamak mümkünçülüğüne ebedi yaşayışı alıp biliyaz. Bu muğut Hudayın beren soğuğadıdır. Bunu iman arkalı merhamet bilen her birimiz kabul eden vaktimizde, İsa Mesih'e iman edip onu kabul eden vaktimizde bunu muğut soğuğat hükmünde alıp biliyariz. Yine bu ruhu söveştir. Ruhu söveş Hudayı halas edecek. Şeytan özü bilen bilelikte yakıp yok edecek. Biz de adamlar bu söveşin ortasında. Hudayı eyyem, tanap, ona iman getirip, onun oğlu İsa Mesih'in kimliğine tanap, ebedi yaşayışı ev olan adamlar Hudayın tarafında. Huday bilen bilelikte her bir yekece canı halas edecek olup, giyce gündüz fikir ediyen, oylanayan, dilek ediyen adamlardır. Şeytanın izne eriyenler olsa, Hudayın Mesih'ine iman etmen, şeytan bilen bile karanlıkta, günahların kulçuluğunda yaşayanlar, onlar şeytan bilen bilelikte dözaka gidecek adamlardır. Biz İsa Mesih'e iman edenler, Hudayın halas edecek planının bir bölügüdürüz. Dine bir bu bölükte tomoşaçı yağlı değerleriz. Biz bu bölükte, Huday bilen bilelikte, halas etmek işine, harekete giriyen, hareket ediyen adamlardırız. Şunun için ruhu söveşte biz de aktif katnaşayan söveşçiler. Ama kıynansak da köplenç bu söveşte biz aktif hareket edip bilmeyeriz. Bunun öz sebepleri bardır. Bugünkü men bir neçe sebepleri bugünkü gepleşimize sizin bilen gürrün etmek isteyen. İlki bilen bir ayatı size İlham kitabının 12. babının 10. 11. ayatlarına okayın ve şol yerden giriş edelim.
ol yerde şeýle yazılan. Onsoň men gökten bir batly ses eşitdim. Ol şeýle diýdi. Hudaýymyzyň halas edici, güýji, patşalygy we onuň Mesihiniň gudraty indi amala açdy. Çünki doğanlarımızı ayıplayıcısı, doğanlarımızın ayıplayıcısı, olaryň Hudaýymyzyň öňünde giýje gündüz ayıplayan aşak zyňyldy. Bu yerde seredin, doğanlarımızı ayıplayan, giýje gündüz Hudaýyň öňünde adamları ayıplayan, ayıplayıcı, göklerden aşak zyňylanlygyny gördüm diýip aýdýar. Bu kim? Bu şeytan. Şeytan, Hudaýyň öňünde giýje gündüz dyngysyz biz adamları ayıplaya. İlki bilen bizi günäge düşmäge sebäp eden ilki sebäpkär şeytanyň özü. Ol adam ata bilen howenäne aldap mekirlik bilen Hudaýyň sözüne şüphe döredip olaryň ýüreginde. Hudaýyň söýgüsine, Hudaýyň aladasyna şüphe döretdi de olary günä edip Hudaýyň şöhratyndan mahrum etdi. Günä edip Hudaýyň şöhratyndan mahrum edenden sonra ta bizim döwrümize çeli häzirem giýje gündüz Hudaýyň öňünde şeytan seret senin yaradan adamlaryň, olar günäkär, olar sana ýakynlaşyp bilmezler, olar senin bilen bile bolup bilmezler, olar seni söýmezler, seret olar günä edip senden sana düşman oldular diýip giýje gündüz Hudaýyň öňünde biz adamları ayıplayan şeytandır. Ol hemişe bizi garalap bize diýär, biz Hudaýa münasip däldiris. Şonun üçin şol bizi ayıplayan şeytan bugün hem şol işini yerine getirýär. Hatta biz iman edýän adamlaryň durmuşunda da ol has aktiv gatnaşyp bizi ayıplamasyny dowam edýär. Elbetde ol ayıplamak üçin hemişe sebäp tapar. Çünki biz kämil adamlar däldiris. Biz de yıkılan, günä edip Hudaýyň şöhratyndan mahrum bolan adamlardyk. Emma Hudaý öz merhemeti bilen, oğlu İsa Mesihin haçta döken gymmatly gany bilen bizim günälerimizi bağışladı. Bizim günälerimizin tölegini İsa Mesih haçta töledi. İsa Mesih'e iman etmek bilen bizi yanıp duran ottan, günäniň gulçulygyndan Hudaý çıkardı da azad etti, halas etti. Emma halas etmek bilen biz şol bir bağda ähli zattan saplanyp mukaddes olmadık. Yine de bu günäli tende ýaşaýarys. Durmuşdaky edýän ýalňyşlygymyz, kemçiligimiz, ejizligimiz, umuman aýdan wagtynda şeytan her hili yollar bilen bizden bir kemçilik tapsa bize şeýle diýär. Ine seret sen özüňi kim diýip ýörsüň? Sen münasip däl. Hudaýa iman eden olsaň sen şeýle günä edermidin? Sen Hudaýa iman edýän olsaň sen beýle etmezmidin? Hemişe bizden gep tapıp, Hudaýyň öňünde de seret senin söýýän çağlaryň edýän işine. Sen olary halas etdiň. Olar ýene de şol günäkärligine, günälerini etmäni dowam edýär diýip, hemişe ayıplap, kemçilik agtaryp, kemçilik tapıp, netijede bize näme edýär? Netijede bizi bir toraya, bir gutunyň içine salyp goýýar. Diýär ki, sen münasip dälsin. Hawa halas bolduň, onu men üýtkedip bilmeýän. İsa Mesih'e iman etmek bilen sen eýýär meniň elimden gittin diýär şeytan. Emma sen şonda da günäkärsiň. Şonda da sen geterlikli derecede gowdalsyň. Sen münasip dälsin Hudaýyň söýgüsine. Hudaýyň güýji bilen çıkıp ortada bir zat etmek üçin sen yeterlik derecede ýaxşy dälsin. Şonuň üçin oturan ýeriňde senden hiç bir zat çıkmaz diýip bizi hemişe ayıplamak bilen bizi bir gutunyň içine salyp hiçbir hereket etmege mümkinçilik bermeýär. Şeytanyň beýle ayıplamaları halis ýadatýar. Men hem şeýle döwürleri baştan geçirdim. Şeytan hemişe meni ayıplap, men yeterlik derecede Hudaýyň göwnünden turup bilmerin. Näçe tiýjensem de ýagtylykda, mukaddeslikde ýaşap bilmerin diýen pikire gelip, gutunyň içinde ýaly. Hawa halas boldum. Indi Hudaý maňa diňe rehim etsin, merhamet etsin. Men başka hiç zat edip bilmeýän, men günäkär adam diýip, şeytanyň şol ýalanlaryny, şol ayıplamalarından halis ýadap, şol ýadaw ýagdaýyna gelen döwürlerimde boldy. Emma Hudaý bizin şol bizi ayıplayan şol şeytanyň ayıplamalarından azad etmek isleýär.
Hudaý şeýle diýe öz sözünde. Men diňe size günäniň gulçulygyndan halas etmedim. Men sizi akladım. Siz doluluğuna aklandyňyz. Hiç haçan günä etmän ýaly meniň gözümüň öňünde siz gardanam ak bolup aklandyňyz. Men sizin hiç bir geçmişte eden günälerinizi hasabyny ýöretmeýärin. Men ol geçmişdäki eden günäleriňiziň listine, kağıza yazıklı günäleriňiziň listini men eýem, ýok edip taşladım. Men onu gün doğardan gün batar nähili uzak bolsa, günäleriňizi şonça da sizden uzaklaştırdım. Men günälerin hasabyny ýöredip size hemişe günäleriňizi ýatladyp ýöreýän däldirin. Meniň gözümüň öňünde siz aklandyňyz diýe. Bu nähili beýik zat, gadyrly doganlar. Bu nähili täsin we ajaýyp zat. Kimdir biri bize giýje gündüz aýyplamak isleýär. Kimdir biri giýje gündüz bize yamanlamak isleýär. Giýje gündüz bize baskı koyup üstümüzden basıp sen yeterlik derecede gowy dälsin. Sen Hudaýa hyzmatam edip bilmeýärsin. Bolýa halas boldun, ebedi ýaşaýşa eýe boldun, cennete gidip bilersin. Emma sen şol günäkärliňe gezersin. Sen bir günäkär diýip üstümüze sürekli bizi çöküç bilen urýa başymızdan. Bu baskının netijesinde ýaşaýan köp imanly doganlarymız var. Bugün bu sözler bizim üçin. Biz şeytanın bu baskılarından, şeytanın bu bizim üstümüzden goýýan ayıplamalarından azat olan adamlardırız. Şonun için İsa seredin, diňe bir halas etmek için değil. İsa näme için geldim diye, körlerin gözünü açmak için, tutsagdakyları azatlyga çıkarmak için, baskı astındakylara azatlyk bermek için geldim diye. Bu kim barada gürrüň edýär? Bu biz barada gürrüň edýär. Seredin şol gutunun içinde öz özüne göwnü yetmän, öz özünü hemişe günä duygusunda ýaşap, öz özünü hemişe ayıplap, men yeterlik derecede gowy däldirin diýip özünü şeýle kemsidýän adam, nähili güýç bilen, nähili gujur gaýrat bilen çıkıp İsa'nın ady hatyrasyna, adamların üstüne elini koyup doga edip, İsa'nın adı bilen adamlar şeytanları kovup çıkarıp, cin arwahları kovup çıkarıp, İsa'nın adı bilen adamlara şifa verip, İsa'nın adı bilen halas bolmak, hoş habarını vagiz etmek, gujur gayratyny nireden alsın? Ol elbette alıp bilmez. Ol şol gutunun içinde diňe maňa rehim ve merhamet et Hudaýym, şeytanın bir ayıplamasına dolu ınanıp öz baradaky şeýle oturan adamlar nähili hereket etsin. Gadyrly doganlar, biz elbette pes göwnlü bolmalydyryz. Emma bu gutunun içinde oturmakla bu pes göwnlülük değil. Gutunun içinde oturup men hiç bir zada yaramarın, men hiç bir zat etmege münasip däldirin diýip oturan imanlılar. Siz Hudaýyň sözlerine değil de şeytanın ayıplamalarına inanýarsınız. Bu ayıplamalara, bu yamanlamalarına inanmak bilen siz hiç haçan İsa Mesih'te kim boldugyňyzy öwrenmersiniz. İsa Mesih'in çağası kibin hiç haçan ýaşamarsınız. Sebäbi siz düşmanyň gepine inanýarsınız, Reb İsa'nın gepine değil. Elbette pes göwnlülük gerek. Pes göwnlülük bolmasa Hudaý bize merhamet edip bilmeýär. Kitapta yazılan pes göwnlü bolun, Hudaýyň gudraty güýçli ellerinin astında peselin, Hudaý öz wagtynda sizi beýgelder diýip yazılan. Pes göwnlülük bu birinci adımdır. Sonra biz hemişe doğru rehimdarlık ve merhamet Hudaýdan dilep, Hudaýyň höküm kürsüsünün yanına gelmek pursatymız var. Bu pursatı hiç haçan unutmaly däldiris doganlar. Yewreýlere yazılan hatın 4-nji babynyň 16-njy aýatynda rehimdarlyga goşup gerek wagtynda bize kömek berjek merhameti tapar ýaly, Hudaýyň merhamet tagtyna ynam bilen golaylaşalyň. Seredin merhamet ve rehim kazanmak üçin, Hudaýdan her gün almak üçin, Hudaýyň merhamet tagtyna golaylaşmak mümkinçiligi berildi. Hudaýym maňa merhamet et, Hudaýym maňa rehim et, Hudaýym maňa güýç ber, Hudaýym maňa senin bilen bilelikde, sana hyzmat etmek üçin yeterlikli ruhu syýlaglary, ygtyýarlyklary, güýçlüleri ber diýip gelmek üçin Hudaýyň tagty bizim üçin açyk.
Hudaýyň tagtynyň ýanyna geçmişde adamlar barıp bilmeýärdi. Her bir adama bu el yeterli däldi. Täze ähde İsa Mesih bizim günahlarymyzy bagyşlap, onun gany arkaly biz bagyşlandyk, günahlarymyzdan arasalandyk we tämizlendik we Hudaýyň oğullary we gyzlary bolmak hak hukuguna eýe boldyk. Şonuň üçin oğullary gyzlary hökmünde Hudaýyň tagtyna kapını kakmadan ya nowata durmazdan arza yazıp 4-5 ay Hudaý bilen yüzbeýiz duşmak üçin nowata garaşmazdan gönüden göne Hudaýyň tagtyna ýakynlaşyp bilmek. Ona doga edip ondan gerek güýjümize, gerek merhemete, gerek rehimi almak üçin isteyen wagtymyz onun ýanyna gelip bilmek pursatymyz bar. Bu pursady ulanman, giýje gündüz öz özüne pes baha bermeklik bilen garaňkylykda şeytanyň yamanlamalaryna ynanyp, onun ayıplamalarına ınanıp oturmaklık bu in pes derecedir doğanlar. Bu dereceden bizi Hudaý azat etti eýen. Bunu iman bilen kabul edin ve özüňiziň İsa Mesih'te kim boldugyňyz barada oýlanyň. İsa Mesih'te eýe bolan güýjüňizi ulanyň. İsa Mesih'teki bar olan, onun size veren sylagy bilen onun adyny şöhratlap, ona hyzmat etmege ayağa kalyň. Bütün ejizlikleriniz İsa Mesih'in adı bilen güýçlener. Hastalarınıza ol şifa berer. Sizin ähli başarmayan zatlarınıza ol başarmak üçin size okuyup berer, sylag berer, bilim verer, akıl verer, iman verer, sabırlık verer. Ähli gerek zadyňyzy ondan alıp bilersiniz. Siz doğru hasaplandyňyz. Siz doğru boldyňyz. Hudaýyň gözüniň öňünde şeytan sizi näçe ayıplasa ayıplasın. Şeytana şu sözleri aýdyň. İsa Mesih'in döken gymmatly gany netijesinde men Hudaýyň gözüniň öňünde aklandym. Günahlarym bagyşlandy. Hudaý maňa sen dogry diýip aýdy. Bu nähili beýik zat. 1 Korintoslar 5. bab 7. aýatda. Çünki biziň pesahlyk guzumuz Mesih kurban edilendir. Mesih'te onun gany arkaly gutuluşa, yazıklarımızın bağışlanmağına eýediriz. İsa Mesih biziň pesahlyk guzumuz ol kurban boldy. Onun döken gany netijesinde, onun döken gany arkaly gutuluşa, yazıklarımızın bağışlanmağına eýe bolduk. Bütün ähli eden günahlarımız, geçmişdeki, häzirki edýän, gelecekteki edýän ýalňyşlyklarymyz hem İsa Mesih'in mukaddes gany arkaly ähli yazıklarımız bağışlandy, günahlarımız geçildi, gutuluşa biz eýe bolduk. Bu zatları duymak, bu zatlara iman etmek, bu iman bilen ýaşamaklyk eýen bizi şol oturan garaňky gutudan näme diýe? Çıkarya. Şeytan bize näme diýse diýibersin, onun geplerine artık kulak asmak gerek däldir. Yine de şeýle yazılan 1. Yahya 1:7'de onun nurda bolşýaly, biz hem nurda gezýän olsak, onda biri-birimiz bilen şärikligimiz bardır. Onun oğlu İsa'nın gany bizi hemme günahlardan temizleýändir. Bu näme barada görüň edýär? Eger ejizem bolsaň, käbir günahlar bilen göreşýän bolsaň, Hudaýyň ýagtylygynda, dogurlugunda, nurda gezmegi dowam ettir. Eger nurda gezýän bolsaň, ýagtylyga tarap ymtylýan bolsaň, ýagtylykda gezýän adamlar bilen gatnaşykda bolýan bolsaň, Hudaýyň ýygnagynda hemişe imanlılar arasında, nurda gezýän adamlaryň arasında bolýan bolsaň, sen de hemişe nurda gezýänsiň. Ýagtylykda we nurda gezýän bolsaň, onda Hudaý bilen senin aranda gatnaşyk bardyr. Hudaý bilen senin araňdaky şäriklik bar bolsa, onda İsa Mesih'in döken gany seni ähli günahlardan temizler. Senin özün hayran kalarsın. Gün geçtigiçe nurda gezýän bolsaň, onda seni Hudaý ähli günahlardan temizleýär. Eger nurda gezmeýän bolsaň, özün imanly olup diňe garaňkylykda ve günahda gezýän adamlar bilen gezýän bolsaň, şolar bilen oturup turýan bolsaň, şolaryň edýän işleri bilen sen hem şärik bolýan bolsaň, şolar ýaly pikirlenýän bolsaň, onda sen bu günahlardan temizlenip bilmersin. Bu taýda bir şert var. Nurda gezýän bolsaň, Hudaý bilen senin ilişkin ve bağlanışygyň, gatnaşygyň bardyr, şärikligiň bardyr. Hudaý bilen şärikligiň bar bolsa,
özüňe nurda gezýän olsaň, onda seni ähli günälerden Hudaý näme edýändir? Temizleýändir. Onda şeytan seni yamanlamaga, şeytan seni ayıplamaga hiç bir gep gürrüň tapmaz. Yine de devam edýän. Yevreler 13. bab 12. ayatda şoňa göre İsa hem halky öz gany bilen mukaddes etjek bolup şäher derwezelerinden daşarda öldü. İsa Mesih diňe bir bizi bagyşlamak üçin, günälerden gutulmak üçin, ya bizi diňe bir dogrulukda dogry diýip hasaplanmagymyz üçin däl, bizi mukaddes etjek bolup şäher derwezelerinden daşarda öldü diýär. İsa öldü ve 3. günü dirildi. İsa'nın haçta döken mukaddes kanı, biz yağlı günahkar adamları, menin yağlı, sizin yağlı, günahlı dünyadan yıkılıp, günah bilen zayalanan adamları halas edip, onları şol mukaddes kanı bilen mukaddes etti. Mukaddes etti demek, hiçbir çirksiz etti. Hudaý bize serden wagty mukaddes İsa'ny görýär. Hudaý bize sereden wagtynda hiçbir kemçiligimize ya günahimize däl, ol mukaddes olan Mesih İsa'ny görýär bizde. Bu nähili ajaýyp. Indi serediň doganlar. Şeýle Hudaý bize seredýän olsa, onda bizi ayıplayan nirde? Ol bizi ayıplamasyny dowam edip bilermi? Edip bilmez. Egerde biz bu hakikatlara yüregimiz bilen inanýan olsak, İsa Mesih'te eýe bolan zatlarımız bir öz gözlerimiz bilen görýän olsak, onda bizi ayıplayan, ayıplayıcı nirde bolar? Onun sözü bize geçermi? Onun baskıları bizi yere basar mı? Ol näçe wagtlap bizi garaňky gutunyň içinde saklap biler? Hiç haçan saklap bilmez. Dowam etdirýän. Korintoslar 1. Korintoslar 2. Korintoslar 5:21. Biz ona bağlı olup Hudaýyň dogrulygynyň pay alar ýaly, ol günäni tanamayan Mesih'i bizim üçin günah gurbany etdi. Hudaýyň dogrulygynyň pay almak üçin Mesih bizim üçin gurban boldy. Serediň ýene İşaya 61:10'da Rebde şatlanaryn, men canım Hudaýymda joşar. Çünkü ol meni gutuluş libasyna besledi. Giýewiň täç geyişidek, geliniň şaý sep bilen bezenişidey, meni dogruluk donu bilen örtdi. Bu nähili ajaýyp. Rebde şatlanaryn men, canım Hudaýymda joşar. Çünkü ol maňa gutuluş libasyna meni besledi. Giýewiň geýýän täjidey, geliniň geýýän şaý sepleridey, ol maňa dogruluk donunu bilen meni örtdi. Diýmek ki, günahkar, yıkılan adamı, günahları bilen zayalanan adama, şeyli yokara kaldırıp, ona täç giydirip, onu şaý sepler bilen bezäp, onu dogruluk donu bilen büredi. Ona dogruluk donunu başgaça aydanymyza giydirdi. Bu nähili täsin zatlar, gadyrly doganlar. Ine şeyli hakikatlar bilen, bu hakikatlar sizin yüreğinizde ösüp, kemala gelip, meyvesini getirse, onda siz şol özüňizi ejiz saýan adamlar nähili derecede güýçlenersiniz. Göz öňüňize getirip gördüňizmi? Köplenç biz filmleri görýäs. Filmlerde baş gahrymanlaryň nähili derecede söweşde ejizlendigini görýäs, yaralanandygyny görýäs. Ve olar yaralanan wagtynda, ejiz wagtynda olar söweşde üstünlük kazanıp bilmeye. Kimdir biri olara şol yaralı wagtynda, ejizlän wagtynda, ölüm derejesinde şeyle hastalanan wagtynda kimdir biri olara kömek edip, olaryň yaralarına şifa berip, yaralarını daňyp, olary ayağa kaldırıp, olary yine de öňkü güýjüne gaýtaryp getirip, yankı gahryman olsa, öňkü güýjüne gaýtaryp gelenden soň yine de gidip, şol söweşde aktiw gatnaşyp, söweşip, yeňiş kazanandygyny görýäs. Hemişe filmiň soňu yeňiş bilen gutarýar. Haçan gutarýar, haçanda yankı baş gahryman
güýje minen wagtynda, güýjüni gaýtaryp alan wagtynda ýene de ol bu söweşde yeňiş gazanýar. Biziň ýaşaýyşymyzda şeýledir, gadyrly doganlar. Biz şeytanyň gol astynda, günälerin toru bilen çolaşyp, günäniň guly bolup, şeytanyň elinde ejir çekip ýören günäkär adamlardyk. Güýjümizi ýitiren, umydymyzy ýitiren, imanymyz ýok, geljegimiz hem dözaha gidip barýan adamlardyk. Şeýle şeytanyň elinden ejir çeken, günälerin netijesinde ezilen, ýenjilen, tutsagda, ähli hili erwetlikler bilen olaryň torunda şeýle saklanyp gezen adamlardyk. Emma Hudaý bizi şol ýerden halas edip çykardy. Halas edip çykaran wagtynda şeýle ejizligimiz bilen Hudaýyň elindedik. Hudaý bizi bagyşlady. Hudaý bizim günälerimizi, yazıklarımızı geçti. Hudaý bizi aklady. Hudaý bize dogruluk donunu giydirdi. Hudaý göz öňünde bizi mukaddes edip, bu menin söýgüli oğlum deyip bizi şeýle ýene de ýokar derejege getirdi. Yitiren ähli güýjümizi, günä bilen zaýalanan ähli zatlarymyzy dikeltdi ve bizim mertebemizi ýokara galdyrdy. Bizi ýene şol filmdäki baş gahrymanlar ýaly, bizi ýene de şol ýokarky derejemize götürüp, Hudaý bizi ähli zatdan beýik olan yaradılışın täci edip yaradandı Adam ata bilen Hawa enäni. Olar şol derejeden şeýle aşak indiler. İsa Mesih'e iman eden adamları Hudaý ýene de şol külden güle öwürdi ve ähli ýitiren zatlaryny artygy bilen gaýtaryp berdi. Ine biz şol ruhu söweşdäki gahrymanlar, Mesih İsa'nın gahrymanlary. Mesih İsa bizi şeýle aklady ve mukaddes etdi. Günälerimizi bagyşlady ve gel meniň bilen menin tarapymda dur da şeytana karşı göreş. Git men sana ıhtiyarımı, men sana güýjümi bereýin. Git de jin arwahlary, ewret ruhlary kovup çykar. Kesellere şifa ber. Tutsak astındakları azatlyga çykar. Ähli günäler bilen bagly bolan adamlary günäniň torundan çykar. Olara Hudaýyň hoş habaryny, gutuluşynyň gelenligini, Mesih İsa'daky gutuluşyň gelenligini bütün dünýä wagyz et diýip bize şeýle güýjü berdi. Gelin Hudaýyň bu beren güýçleri bilen yeňişli bu ruhu söweşde söweşeliň ve Rabbimiz İsa Mesihiň adyny beýgelderiň. Goý Hudaý bize akbata bersin. Amin. Ey beýik Taňrym, bize iýjek çörüňmizi merhemet et. Atam bulan günähini geç. Näme diýenlerini özlerem bilenok. Men siziň araňyzda gurumda Musa peýgamberiň kanunlaryny hem tüköneliň aýdanlaryny men hakda ondan ýalkaýjy elek bolar hem üçinji gün ýene de diýreler. Hem de oň wagaz nesihatlarynyň hormatyna Ýerusalemden maslap hem malyklar tobe ederler.